İlki bilen yurdumuzdan ziyaret edecek illeşlerimiz paýtagtymyzdaky Hazreti Omar mescidine geldiler. Mescidde bolmagynyň başynda ziyaretçiler İslam dünýäsinde mukaddes saýlan keramatly Mekke Medina gidip, has pardyny berja etmek uğruna dörüdip berýän şertler üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagy gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ziyaretçiler Hazreti Omar mescidinden ak mermerli paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldiler. Ziyaretçiler bütün musulmanlaryň mukaddes ojagyna baryp, ol ýerde halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkidilmegi, ötüşleriň belentikleri tarap ynamly gadam urýan ýurdumyzyň her bir gününiň şanly wakalary, zähmet ýeňişlerine beslenme uğruna alad edýän gahrman arkadagymyzyň we arkadagy gahrman serdarymyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman bolmagyny dile etjekdiklerini beýan edýärler. Musulmanlaryň esasy bayramlarynyň biri bolan Gurban bayramynyň öňü sirasynda watandaşlarymyza tutuş dünýäniň ziyaretçiläriň millionlarça bilen bir hatarda sahavatly günlerde mukaddes Käbe taqdim etmek we beýleki däp desturlar berja etmek üçin Mekke'de hemde Medine'de bolarlar. Ziyaretyňiz, doga dilekleriniz gudraty güýçli Allah Taalanyň dergähine kabul bolsun hormatly watandaşlar.